Hani bir horlanaldı, asporda üns bereyelliyen. Horlanjak bolsaň ýol bege boýda roşgan. Görsene ýa. Ina gül ýaly bege boýda roşgol. Saýla haýy. Ay inin. Algan man horlanýan zat ýokmy? Ba. Hani Gerina. Üstüne minen duran ýerinde bir tırrrr bratsa berýär horlanýar. üstüne münmen horlanıp bolunjak zat ýokmy? Inin üstüne münmen horlanýan bolsa hükman. Ha, ýatyp horlanjak diýdiň dämi? Ine gül ýaly ýoga kobrikler bar. Ýa-ýa ýatyp horlanýar. Bara kobrik bolan bolsa alardım. Yok bolsa menki bolan okda. Yoga moga diýme. Basketbol toplarmay bular. Top däl, ho, bir elinde götürýän şlanga kiýlese ýok durastan gam. Basketbol top bolan bolsa alardım bolyn. Top däl Ha, eken. ýar seçejek diýsen, kuboklar, medallar hemme bar. Ba. Ne ettin ay? Wow. Ayaw iyiler o. Yaş bu küfün. Gelip satın alaymal. Kena kubogda o. Allahy da möýdün doýurdun, plan zatdan birinji ýer. Ey. Men arzukladım değil. Tokul tigirne şu. Zat pırladın yürüdün. Toklu bolsa maňa bolan okda. Benzinli bolan bolsa şunu alyp giderdim. Gowjy zat eken. Kantof kalnýan. O kızlar yüzün alýar. El kaças edilýän ho, agam kantok olmaýar. Heylem. Ay kantof kütülýän bolan bolsa alardım. Gowjy diýip sir to meňe ýeňsem. Delle kana bitmedi aletdim. Tam tapdım sana. Tüy sen diýen göz masaj. Gözüňe masaj ýap. Ken ýen bolmaly öňden çykanda. Be? Ütköş. Gece ýatanda aýdym çykdym we şu joga şerine masaj edýärdim. Ha? Wah. Aydym sarı zatly ekenne. Gara renk ýokmy? Yo. Gararça bolan bolsa alardım oş. Yo, alar. Sal ekenne o. Ay men gaýdaýyn. Ay sen am horlanmana gelmäsiň we sen meni horlamana gelipsiň.